Здравствуйте, дорогие мои ученики! Bugünkü videomda sizi görmemi öğrenşat. Bugünkü sapağımızın teması множественное число. Bugünkü sapağımıza başlamadan gelin geçen gezeki sapağımızı ýatlap geçelim. Geçen gezeki sapağımızda biz nämeler geçtik? Geçen gezeki sapağımızda biz мужской, женский, средний rodlaryny geçtik. Мужской roddaky sözleri näde anlatmaly? Мужской roddaky sözleri anlatmak üçin onun soňundaky harpyny seretmeli. Egerde soňy ar ýa-ki znak, el ýa-ki znak bilen utarýan bolsa ýa-da soňy çekinsiz harp bilen utarýan bolsa, onda ol sözler мужской roddaky sözlerdir. Женский rod sözler a, ya, iya, i ýa-ki znak harplar bilen utarýan sözler женский roddaky sözlerdir. Sredni rod sözler o, ye, iye, mia harflary bilen utarýan sözler sredni rod sözlerdir. Egerde siz мужской, женский, sredni sözleri tapawutmaly bilmeýän bolsaňyz, şu ýokardaky ssylkadan girip geçen gezeki videonu tomuşa edip öwrenip bilersiňiz. Eň esasy женский rod, мужской rod, sredni rod predmet bir sanak bolsa ulanylýar. Egerde predmet bir sanak bolsa, ol ýa мужской rod, ýa женский rod, ýa-da sredni roddur. Egerde predmet множественное числоda bolsa, ýani köplükde bolsa, rod düşünjesi şol predmetlara larlar goşulmasyny dogry goýmak üçin gerek bolar. Gelin onda rus dilindäki predmetlara larlar goşulmasyny dogry goýmagyny öwrenmäge başlaýar. Ruslar predmetlara larlar goşulmasyny olaryň rodlaryna seredip goýarlar. Mysal üçin telefon telefony, единственное числоda telefon, множественное числоda telefony. Görüp durşuňyz ýaly telefon, telefonlar boldy. Telefon sözüniň izine y harpy goşuldy. Kabinet, kabinety. Indik sözümüz словарь, словари. Y goşulmasy goşulyp sözlükler boldy. Şu ýerde men size bir täzelik aýdasym gelýär. Köpüňiz sözlük soradyňyz, şoň üçin menim sözlük ýazmakçy bolýan. Görüp durşuňyz ýaly men size russo türkmenski словарь taýýarlajak bolýan. Şonu taýýarlasam araňyzda aljaklar tapylarmy? Şol hakda siziň pikiriňizi bilesim gelýär. Словарym görüp durşuňyz ýaly obloşkasy taýýar. Şonuň içine ýazyp başlamakçy. Egerde kime словарь gerek bolsa, kommentariýa ýazyp öňünden перезаказ edip bilersiňiz. Gelin indi okumymizy dowam etdirelim. Indik sözümüz водитель. Водители множественное числоda водители bolýar. Rubl, rubli. Demek, мужской roddaky sözlere i, y goşulmasy goşulyp, olar множественное числоga geçirilýän eken. Häzir bolsa, men size ýene-de bir näçe misallar getirip görkezmekçi. Klas, klassy. Marker, markery. Student, studenty. Stol, stoly. Direktor, direktory. Wratar, wratary. Gelin indi женский rodda näle larlar goşulmasy ýasalýanyny görelim. Mysal üçin lampa, lampy. Edil мужской roddaky ýaly i, y goşulmasy goşulýar. Mama, mamy. Девушка, девушки. Машина, машины. Дверь, двери. Demek, мужской rodda we женский rodda множественное число i, y goşulmasynyň kömegi bilen alınýan eken. Gelin indi sredni rod sözleri nädip larlar goşulmasy goşulýandygyny öwrenelim. Sredni rodda o bilen utarýan söz, например, слово köplük sana geçirmek üçin izindaky o harpyny a harpyna çalyşmak bolýar. Misal üçin слово, slova ýa-da y bilen utarýan море, deniz, köplükde dengizler diýmek üçin rus dilinde marya, море, marya. Indi sredni roddaky sözler mia bilen utarmak mümkin. Misal üçin имя ýa-da время. Время misal üçin köplükde времена. Demek sredni roddaky mia bilen utarýan sözleri
y'ne qoşulması qoşulup множественный число alınýar. İ oturýan sözler. Zdaniye. Bu ýerde hem soňky harpy ya harpyna ötgeýär. Zdaniya. Demek sredni roddaky sözler множественный число geçirmek üçin o harpy oturýany a, y harpy oturýany ya, y bilen oturýany ya, miya bilen oturýany y'ne harplarına çalışmaly. Eğer de video düşünmedik yerleriniz olsa kommentariya yazıp sorap bilersiniz ya da videonu durup saradıp täzeden görüp bilersiniz. Indi olsa kiçiräjik yumuş olur, şonu yerine getirersiniz. Ben size mужской, женский, средний roddaky sözleri ştaýa yazdım. Şular siz множественный число geçirmeli. Yumuş kommentariýa yerine getirseniz hasam gowy bolar. Ştoby men sizin işinizi, yumuşuňyzy barlar ýaly. Исключение. Kada, boyun eğmeyen sözler. Bular hemesi mужской roddaky sözler. Misal üçin dom, damay ötgemeýärdi. Dom, dama bolar. Pasport, pasparta. Глаз, глаза. Город, города. Вечер, вечера. Стул, стулья. Doktor, doktora. Bu sözleri biz ýatlamaly. Ýene de bir näçe sözler bar. Kofe, kafe, metro, radio, pianino, kino, palto. Bu sözler hiç haçan ýetmeýär. Bularyň diňe ýatlamaly. Kofe, birlikde de kofe, köplükde de kofe. Metro, köplükde de metro, birlikde de metro. Rus dilinde şeýle sözler bar. Джинсы, брюки, ножницы, очки, деньги. Bu sözler diňe hemişe множественный числоda bolýarlar. Bu sözleriň единственный числосy ýok. Plus ýene de şeýle sözler bar. Человек, ребёнок, брат. Bu sözler вообще başgaça ötgeýär. Bizlerni человек diýen sözi человеки diýip ötgetmeýärdi. Человек люди bolýar. Ребёнок дети, брат, братья. Eğer de hemme zat düşünüpli bolsa, şu ýerde bugünkü sapamyzy tamamlap bilersiz. Eğer de düşünmedik yerleriniz olsa, kommentariýa ýazyp bilersiniz. Sapak göwnüňize ýaransa like basyp bilersiniz. Indiki sapaklarymyza garaşan bolsaňyz, kanalymyza agza bolup bilersiniz we jaňjagy bassaňyz, indiki sapaga birinji bolup siz görersiniz. Bugünkü sapamyzdaky geçirilen zatlary depteriňize ýazyp alsaňyz, has gowy bolar. Спасибо вам за ваше внимание.